Baryp şeýdip ejeňizki maşyn baryny ugradar durar size. Gitmäkä döwran sürüpdä ol ejeňizki 97. Hawa, Azymyň dogan sürer döwrany boldy-da ejeňizki 2020-de. Ýum how sesiňi, ejeňiz keýin. Sikimi gysdyraýyn-da dodagyňa. Atabaý aga oňatmy? Salowmaleýkim Abdyrahman. Götüňe dikdirip gördüňmi agam? Oňatmaň giç ýagşy. Aý ejeň götüne dik gördüm. Ýedinji okoşko ýaşka. Berjekmi? Ejeň götüne sik gördüňmi sen? Birinji Ejeň götüne siýseň amyndan çykaýýan eken-ä siýdik barlap gördüňmi ýaşka? Atabaý, gowumy ýagdaýlaň? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, gowumy? Sen Enebaý Küntiň ogly Atabaýmy? Ýok, Gülsoltanyň ogly. Sen näme şo Gülsoltanyň ogly, Aýmyrat Petuk? Ýanyňdaky gyzjygyň Maýsamy? Ejeňiz keýin aňryňa bakan bolup men Maýsany tanaýan-a sen beýlelikgän düşseňem tanaýan Maýsany ejeňiz keýin ýüzüne türsügini ýapyp düşürseňem men gyzjygyň Maýsany tanaýan-a insi. Altynja koşka salam. Salam salam. Altynja koşka güljagaz. Saňa diýýärmi? Alo. Tanaňokmy daýy ullakan Altynja şeý koşka. diýmäne. Marslar seň götüňe sikdimi? Agy salam diýýän şu wagt men näme diýýän? Maskaňa sikeýin. Hälle nä marylara sögüp ýörsüň daýy galboý. Maskaňa dökeýin bol täzeden dakynsana maskaňy. Gel ejeňi sikeýin maskaňa dökeýin. Atabaý aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam, salowmaleýkim. Gowumy ýagdaýlaň agam? Hawa, Ataş nireden? Aşgabat agam, gowumy ýagdaýlaň? Näme gepleşiň näle bir götüňe çalt çaltdan sikip duran ýalakla how Ataş. Telpe. Düş aşak ejeň götüne sikeýin. Bir göt syrtyňdan biri edip duran ýalakla how gepleşiň. Ýedinji okoşko salam. Salowmaleýkim. Bir perizada geldi Atabaý aga. Waleýkim essalam. Ýedinji okoşko adyň näme? Ybraýym. Hä, nireden Ybraýym? Aşgabat. Niresinden? Bagyr. Bolýa inim, gowy dälmi ýagdaýlar? Gowulaý sen näle? Şükür ýagşy inim, Hudaýa şükür bir mydar bar. Aý bolýa şu özüň ýatyp özüň tursaň. Bir mydar bar, iki mydar ýok diýen ýaly. Bor a, sag bol. Alo. Alo. Salam, baram, sag bol. Bolýa baram, sag bol, gelip dur ezizim. Ha. Edeýin nähili edip. Nomeriňi ýazaýda maňa de. Salam Atabaý daýy. Ýa goşulda. Salam salam, gowumy ýagdaýlar? Sen goşýaňa sen? Gowy gowmy özüňizem? Gowy şükür daýy, gowumy ýagdaýlar? Gowy Hudaýa şükür. Täç nireden? Aşgabat. Beka sesiňi ýap inim häzir aşak düşýäň Beka sesiňi ýap. Täç adyň näme Täç? Gözel. Hä? Gözel gözel. Hä näme Täç diýip ýazypsyňla adyňa? Aý jigimiň adyla. Hä bolýa bolýa näçinji ýyl özüň Gözel jan? 99. Beh tüweleme malades. Ýaşajyk zat ekeniňä durmuşa çykanmy Gözel jan? Ýo ýo. Okap ýörün. Hä tüweleme nirede okaýaň? Magtymgulla. Haýsy fakultet? Edebiýat. Magtymguly uniwersitetiniň rektory kim okaýan bolsaň aýdany nireli? Hä? Ses ýok. Aý aňyrsyndakydan soraýa. Bulam bir ejeňskeýniň ganjygy eken-dä, görýäňmi? Eşdilýämi mukam meň sesim? Eşdilýär, eşdilýär. Bas. Ýok, men rektoryny tanaýan-da, Magtymguly uniwersitetiniň rektoryny. Ejeň emjeginiskeýniň ganjygy allaýa-da Magtymgulyda okaýan diýip. Sen ýaly ejeňskeýniň küntüsini kim Magtymgula salsyn, gyz? Ejeň süýdüne sikeýin seň. Haram ganjyk. Aşak düş, ejeň süýdüne sikeýin. Haramzada. Sen amyňy ejeň sikeýin. Günde bir gatyňda-da Magtymgula giribileňak sen ejeň sikeýin. Men belet-ow men Magtymgulyň rektoryny tanaýan-da ejeň süýdüne sikeýin. Haram ganjyk, Gökdepeli. Ejeňi sikip seni masgara ederin Gökdepä seni tanamaýandyr öýtmegin Gökdepeli. Ejeňi sikip seni bir edişime seret masgara ederin entäk ejeň süýdüne sikeýin. Haram ganjyk. Magtymguly okarsyňmy sen ejeňi sikeýin. Ejeňi tohumyňdaky şu künti gyz gelinleri çykaraňda-da sen Magtymgula giribileňak gyz. Kireýe çykaraňda-da sen. 2022-den bara dekabra çenli sen amyňy sataňda-da giribileňak sen Magtymgula. Ejeňi sikeýin haramzada amyňa koronawirus degsin hudaýym. Ýo, ýalan sözlemek nämä gerek, gyz süýdüňe sikeýin. Dogryňy aýdyber-dä Hudaý diýdänim, okaýan bolsaň näme okaýamaýan bolsaň okaýan diýýäň. Amyňa sikdirýän bolsaň amyma sikdirýän diýdä. Arzuw etýändir-la ýatabaý aga okamanyny. Ejeňi sikeýin, meň ýumurtgamy sor men rektoryny tanaýan men Magtymgula salaýyn. Gel ýumurtgamy sor Allah kessin salaýyn Magtymgula. Ejeňi sikeýin sen. Ejeňi sikeýin bir agzyňa bereýin-de iki gulagyňdan tutup. Gel ýumurtgalammy sor men Magtymgula salaýyn rektoryny tanaýan men. Ejeň amy seňem ol. Bu ejeňi sikeýinlere çäre boljak däl-eý bu ejeňi sikeýiniň ganjyklaryna bar-a. Aý ejelerem bardyr-aý ejeň sikeýin gyzym bar diýip ýören bar-aý Hudaý saklasyn-eý siz ýaly gyz bolandan estagfuralla neuzu billä minhä toba ejeň sikeýin şu bir milliard bergili bolanyň gowudyr hökümete sen ýaly gyzyň bolandan. Atabaý göt göt gö. Myrat. Salowmaleýkum. Waleýkim essalam. Myrat. Hawa. Nirede inim? Welaýat am Daşoguz. E, Daşoguzyň niresinde? Görogly tagtadan. E, tagtaň özünde ýaşaýaňmy? Ýo ýo am kolhozynda. Haýsy kolhoz? Magtymguly. E, nemäni tanýaň ol Kakgy, ondan Resul, Kakabaý Hajyny tanýaň gurluşyk magazinler. Ýok, ýok, o taýda gurluşyk magazini ýok agam. Şäheriň özünde bar ol. Ýok, şo Görogly tagtaň özündäki diýende. Ha, ýogam şäheriň içindäkileri belent däl-a. Belent däl diýýär. Özüň näçinji ýyl? 96. Hä? 96, 96. Nirede gulluk etdiň? Guşguda, nol sekiz. Pogran waýska. He, dogry. Gowmam özüň? Hawa şükür daýy. Merjen. Hawa, salam aleýkum agam. Merjen. Haw. Näme Merjen diýip girýäň o galboý titi. Ýa agam, görmedärow. Ejeňiz keýpem. Merjen näme gyjygyň adymy? Dördünji koşka salowmaleýkim. Ejeň aby ejeň seniň Atabaý. Huy. Huy pul ýok Atabaý. Agzyňa sikeýin. Atabaý men tanaýan şo Kakabaý hajy. Bolýa bir gün Atabaý. Ha. Totdoguna sikeýin Atabaý. Ata Näme how götüňe biri itýämi ejeňi sikeýin. Götüňe biri ullakan sikini sokýar öýdýän. Salowmaleýkim. Ejeňi sikewwaleýkim. Atabaý ejeň Ejeňi sikewwaleýkim edil ejejiňi. Atabaý selpeňňe diýip damagyňy Ataş ejeňi sikeýin sen dograny sikeýin Ataş. Salowmam. Ejeň amy we. Atabaý ejeň amy. Atabaý Atabaý sikine salam. Atabaý götüň büzmeýine sykaryn. Oý Atabaý goçak sikdim saňa bakma maňa turşy gyýaryn saňa. Näme diýýär ejeňi sikeýin. Daýy seň Alo, nerwiň Begi. oýnaýarlar öýtdüňmi? Ýo, men keýp alýan-a bu ýaly petuhlar gaýta üstündeme. Bega, gowumy ýagdaýlar, Bega? O näle? Däm ol güli ejeňe alyp barýaňmy, sekizinji martyny gutlaman alyp gelýäňmi eliňdäki sebetli güli? Ýo, ejeňe alyp barýan. Ejeň süýdüne sikeýin. Näme bu? Utançsyz. Agyz ejeň gözüne sikeýin. Dodagyňa sikimiň dölüni çyrşar nädir gürleme dördünji okoşka. Ejeňi sikeýin haramzada. Dördünji okoşka ejeň götüniň gözüne sikerin. Dördünji okoşka. Gepläp başla. Bol geple. Salowmaleýkim. Waleýkim Bagtyýar gowumy? Gowmy agam oňatmy? Oňat oňat. Maryň niresinden? Baýramaly. Aý ejeňiz keýin marylar gutaranakmy how yzyňyz how nirden çykýaňyz ejeňiz keýinler? Kelle biligli. Ýatyň how ejeňiz keýinler bulaň yzam gutaranakmy bu marylaň how. Aý bu ejeňiz keýinler dünýäni tutduňyzla how marylar ýataýyňla how sagat üç boldy üçden geçdi. Gabr ediň-eý, dördünji okoşkadaky Bagtyýary aýyryň, ejeňiz keýiniň marylysyny. Atabaý halypa. Salam. Haw inim. Biraz öňje gelipdim. Waleýkim. Gowumy ýagdaýlar? Mary niresinden Alyhan? O Baýramaly diýdim agam ýübleýinden. Bir zat haýyş etsem bolýarmy halypa? Gaý ejeňiz keýin marylar aýyryňaý maryly bolsa aýyryn aşak men düşüriň adminler. Aýyr aýyr diňlemäň şu mary diýdigi aýyryň aşak bara geçiriň. Näme diýýäň ejeň sikeýin mary diýip. Ejeň sikeýin mary bolsaň senem maryly öýdýän aýyryň maryly bolsa. Sen kellä gelin. Ejeň süýdüne sikeýin maryly. Götüňe sikip ýüregiňi ýarar. Aý bu ejeň sikeýiniň marylygyna ýok soýma beýle-de bir maryly bormy how. Dirler öýtýän-ä ejeň marylydyr-a ejeňi sikeýin. Ejeň süýdüne sikeýin ejeň süýdüne. Atabaý senmi? Näme boldy Atabaý? Alýo Atabaý do. Atabaý salam aleýkum. Aşgabatdan. Ýöresin. Aşgabatdan. Atabaý salam. Sikeýin Atabaý agzyňy sikeýin. Seýran, Keşa. Seýran, aç sesini Seýran. Oo Atabaý oo. Marylyň bara, men ära sikip-sikip ýadadym indi bu gün ýatjak. Bir ujundan başlap barak, oglan gyzlarynyň agzyna berip başlaň dawaý bir ujundan men-ä çykjak bolýamy Seýran? Bolýa bolýa bolýa. Döküp döküp mende döl galmady ejeňiz kem gutardy bolan dölüm bondukça bar. Waý agam gaýrat et çykmaý haýyş güldüraý agam. Aý ejeňiz keýin Atabaý salowmaleýkim agam. Daway sag aman otuň. Atabaý sen goňruň çüwürip bolýamy? Bolýa bolýa. Eje abi eje. Hadi daway sag boluň. Marylar aşakdakylar aşakdakylar mary bolsaň ejeňiň süýdüne Kelpegiňi Aşakda duran Mary bolsa ejeňiziň götüne. Açmaň akoşkalary açmaň. Aşakdakylar Mary, ejeňiziň süýdüne sikeýin, marylylar bolsaňyz. Aşakdakylar ertir geläýiň, bolýamy ertir sagat 20 nol nolda geliň. Aşakdakylara degişli Mary bolsaňyz, sizi dogran sikeýin. Lebap bolsaňyz, aýal doganyňyzy sikeýin. Daşoguz bolsaňyz, gyzjygyňyzy sikeýin siziň. Dawaý, sikdiriň indem, ýatyň dawaý, adboý. Aşakdakylar, adboý, baý. Bunlukça gutardy indi konsert gutardy. Mary bolsaň, ejeňi sikeýin, ýene bir gezek aýdýan. Lebap bolsaň, aýal doganyňy sikeýin, maňa garama, ýere gara. Daşhowuz bolsaňam, gyzjygyňy sikeýin. Eger ýomut Balkan bolsaň, ullakan ýer ýüzüni götüňize sikeýin, balkanlylar. Ýatyň dawaý. Baryňyz adboý. Ay Atabay da.